Balkan belaýatynyň ýanyç goýan beketlerinde ýanyç gyçylygy emele geldi. Soňky bir hepde bäri Tebitiň ýanyç beketlerinde benzin we dizel çäkli möçörde satylýar. Munyň bilen baglykda şuňlar ýoluň gyralarynda eli baklaşkaly durup ýanyç soraýan sürüjiler köpelýär. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçylary Sebitden maglumat berdiler. Türkmenbaşy hazır Balkanawat şäherleriniň we Bereket, Serdar, Mahtumul etraplarynyň ýanyç beketlerinde günüň ikinji ýarymyna ýetmänkä uly nowatlar emele gelýär. Hazır şäherinde benzin sagatly satyp çykarylýar. Gyçylyk, Bereket, Serdar, Mahtumul etraplarynda hasda ýiti duýulýar. Awto ulugyndaky ýangýjyň uturandygy sebäpli ýoluň arasynda benzin dilap duran sürüjiler köpelýär. Dip adlandyrylmasydygyny soran yerli ýaşaýjy aýtdy. Habarçylarymyzyň maglumatlaryna görä 13-nji iýulda Türkmenbaşy Aşgabat awtomagistralyň ugrundaky Serdar Zau Bamy aralygynaky ýanyç beketinde ýanyjyň hiç bir görnüşi satylmady. Ýanyja baý Türkmenistanyň häkimetleri ýurdun Günwatar welaýatynda dören ýanyç gyçylygy we onuň sebäpleri barada ilata açaçan resmi düşündürüş bermeýärler. Bu gyçylygyň haçana çenli dowam etjekdigi barada hiç zat aýdylmaýar. Ýöne ýanyç goýan beketleriň bir näçe işgäriniň anonimlik şertinde habarçymyza aýtmagyna görä, gyçylygyň sebäbi Türkmenbaşynyň nebiti gaýtadan işleýän zawodlar toplumunda awatlaýyş işleriniň geçirilip başlanmagy we onda önümçiligiň doly ýa belli bir möçürde çäklendirilmegi bilen baglanyşykly. Azatlyk baýdylanlar barada agdalýan toplumdan kommentariýa alyp bilmedi. Toplumda awatlaýyş işleriniň geçirilýändigi ýa-da sebit ýanyç gyçylygynyň emele gelendigi barada onuň resmi web saytynda hem hiç zat aýdylmaýar. Ýöne şu aýyň başynda prezident Serdar Berdimuhammedow Türkmenbaşydaky nebiti gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň enjamlary we ätiýaşlyk şaýlary satyn almagy hakynda karara gol çekdi. Resmi habara görä 1-nji iýulda gol goýulan karara laýyklykda değişlik kampaniýalar bilen zerur enjamlary we ätiýaşlyk şaýlaryny satyn almak barada şertnamalary baglaşmak gözüňünde tutulýar. Munyň özü Türkmenbaşydaky nebiti gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň hemde Seýdiniň nebiti gaýtadan işleýän zawodunyň bökdünçsiz işlemegine mümkinçilik berer diýilip habarda bellenildi. Azatlyk häzirki gyçylygyň gürrüňi edilýän karar bilen baglanyşyklymy ýa däldigini anyklap bilmedi. Ýöne bu gyçylyk Sebitiň etraplarynyň we şäherleriniň arasynda kirey edýän hususy taksileriň adalmagyna we olaryň bahasynyň ýüz göterim gymmatlamagyna getirdi. Türkmenbaşy Balkanawat aralygyna 50 manat kirey alan taksiler indi 100 manat alýarlar diýip ýaşaýjy 14-nji iýulda aýtdy. Ýanyç ýetmezçiligi döwlet eýçiligindäki jemgyýetçilik awtobuslarynyň hem gatnaw tertibini çäklendirmegine getirdi. Geçen hepde Balkanawat Çeleken aralygyndaky awtobus gatnawy togtadyldy. Balkanawatly döwlet awtobuslary hem gündelik gatnawlarynyň sanyny ýiti adaltdy. Mysal üçin günüň dowamında 10 gatnaw amala aşyrýan ikinji belgili awtobus indi günde 3 sapar ýerden sagat 8-de, gün ortadan 12-de we ikindin 5:20-de gatnaýar. Şäherde döwlet taksileriniň sany hem göz görteli adaldy. Türkmenistanyň awada Sebitinde diň çalyş mövsümi dowam edýänligi sebäpli döwlet taksileri öňki tertipde işleýär. Dip ýaşaýjy gurrun berdi. Türkmenistanda Seýdiniň we Türkmenbaşynyň nebiti gaýtadan işleýän zawodlary, şeýlede Ahal welaýatynda tebii gazdan benzin öndürýän zawodlar toplumy hereket edýär. Häkimetler ýurtda ýanyjyň önümçiliginiň artdyrylýandygy we onuň daşary ýurtlara eksportynyň giňeldilýändigi barada ýyl-ýyldan habar berýärler. 13-nji iýulda vitse-premier Çarmyrat Pürçekow şu ýylyň ýanwar-iýun aýlarynda Ahaldaky zawodda önümçilik meýilnamasynyň 120,8 göterim ýerine ýetirilendigini aýtdy. Muňa garamazdan ýanyja baý Türkmenistanyň raýatlary ýanyç ýetmezçiligi bilen wagtal ýüzbeýiz bolýarlar. Şeýle gyçylyk soňky gedek geçen ýylyň noýabr we dekabr aýlarynda Lewap welaýatynda ýüze çykypdy. Balkanda emele gelen ýanyç gyçylygy Russiýanyň Ukraina esassız çözmeginiň arasynda tutuş dünýäde, hususan da Ýewropada ýanyç energiýa serişdeleriniň bahalarynyň 7 derejede gymmatlan wagtyna gabat geldi.